Hormatly Türkmenistan prezidenti, Türkmenistan'ın ýarary güýçleriniň bilen serket başdy. Türkmenistan'ın ýarary güýçleriniň şahsy düzülmän gatnaşmagyna Türkmenistan'ın garaşdyrdygynyň şanyny 34 ýyllyk bayramçylyk münasibetli geçirilen dawarly harby başlanmagyna ruhsat bermenizi sizden haýyş edýär. Hasan Berýa, Türkmenistan'ın gorunmak ministri, Döwlet Hukuk Kengeşiňiň sekretary, Ünlüadetçiler, ünlüdür. Karıştırılıp alan kahraman ülkem, aldı bir kollayan Türkmen ilim var. Dünya sana hayran, mehriban ülkem, mertebesi bilen bahtlı ilim var. Kutlu yarın yurdun bütün yaşını, dünyanın yurtları kollar işini, yiğitlerin mudam torak taşını, asuda yaşayan mehrem ilim var. Asuda yaşayan mehrem ilim var. Ay gariba deň duran, zalyma sen öňduran, dagy depip gorduran, şerri hayra yorduran, käbeli bir musulman, namartdan asylman, atyny minip sapdyryp, savaşsakdyp basylman, zoşana kan filim, bagly sana bilim, baş ýokarda elmydam bar türkmen ilim, saçaga açyk mihmana, garym doýuran tihana, daýawdyran imana, yürekli bir diwana, tutan ýoly dogry ýol, nefsi tutup bogdy zol, agyr wasfa galamdan, her ýadamda sogdy gol, degen gözle boldy kör, hor edelle boldy hor, elim duzu bolman, soň hemme fuly boldy şor, daşym dolu alymdan, gorkyň ýok alymdan, unutmaryn ýadymdan, geçen kendi kanyndan, ýaşda güler ýadyndan, dykma derdaryndan, Kur'an murady şany nur berdi hanyndan. Allah penasını taklısın mıdam, biline ömrün bağlan ilim var. Asuda yaşayan mehrem ilim var. Ağdı bir karaşa Türkmen ilim var. Ağdı bir karaşa Türkmen ilim var. Tarihte galar Türk'ün sesi, zol belentde yok pesi.